Salam qadirli vatandaşlar, salam mehribon izleyiciler. Bugün men size intek çapa çıkmadık bir goşymy okap berin. Ýöne bu goşgynyň çapy gitjegi näme many? Çünkü bu özara bir ýa-ni aýdyşyk diýen ýaly birine ýazan goşgyn. Bu goşgynyň döreýiş taryhyna ýyly. 2020-nji ýylda bir Ferhat Nikli bir oglan öz Facebook hasabyna men ilkinji tapar ekrana çykamdy. Haýbat atyp ýa-ni men hakda bir bildiriş goýupdyr. Şuň kellesini kim getirse $25,000 berjek diýip. Muny maňa okladylar, gör bak sen hakda näme diýär diýip. Onuň muny görüp men gülküm tutdy. Onuň şo bada şu goşgy döredi. O mahallar men türkmenler bilen aram bolmansyň salam edýän hiç Türkmenistanly hiç kim ýok bolansyň bir medeniýetli gürleşmeler bular bilen bir edebi dilli, bir arasda dilli gürleşmeler diýip şeýle pikir dedim. Emma gördüm, baktım bu Ferhat ýallar bilen öz dillerini gürleşmeli ekeni. Şonu men ýadan goşgymdy, käbir ýitrak sözleriň üstüni ýapyprak köp nokotly edip ýazdym. Emma bugünkü gün düşünýän bu sözleri üstüni yapmaga gerek ýok. Ýa-ni açaçan arkaýyna aýdyp bolýan ekeni. Sebäbi soňky döwürler TikTok'larda seredýän türkmenler diňe bir-birleri bilen mat bile gürleşýän ekenler-de. Onuň pikir etdim, bu türkmenler bilen özleri ýaly gürleşmeli. Neşol bada dören goşgyny men size häzir okap bereýin. Bu goşgyny çapa hiç il gitmez. Şoňa garşylyk, şoňa jogap bolsun diýip ýazan goşgym, ýa-ni $25,000 berjek diýen Farhat diýeni ýazypdym. Bunun bir 6 ýyl öň. Ýöne belki Farhat diýilýän adamlar bilýänler men ýaşap oturan ýurdumda $25,000 millet aýda alyp dur. Indi şu goşgyna hak bereýin size. Goşgyn ady tur kersen getirler. Ýa-ni yalakalar diýdim. Özün ajaly saýyp atan haýbaty, meňzer haýbatyna hawlaýan itin. Ondan täzeli ýyrtyp balagmy, uly deşiginden görünýär götüm. Nokk edip gürleýän senmi, özüge haýbat atyp bolup bolmajyn. Ondan bajyňa balagaklyk al. Habaryň barmy, balagyndan bajyň. Otur hedil edip ýyskap heleýini, $25,000 bolsa öýüňde, götüňi berýänmi, özüge ýurtlarda $25,000 bolsa özüňde. Çağalan gyýykda wap, kakyda kaky, ondan çağaňy süýji al kökü. Halal gazanmany öwrenmänsiňiz, arman batypsyňyz läbik bir boku. Watan dönügini gözlemäň daşdan, namusyny satyp aýygassa ýatan. 100 gram içäýse atanna satan, sensiň ol 2 kurşu watanny satan.